Gepleyer Adatlyk Radiosu. Akşamınız hayırlı olsun hormatly radio dinleyijiler. Şu 2015-nji ýylyň 16-njy noýabry hepdeniň duşanbe güni. Habarlar gündeligimi Pragadaky studiýadan men Gözel alyp barýaryn. Şu günki programmamyzda Fransiýa Islam döwleti toporuna garşy Siriýada howa darwalaryny amalaşýar. Şol bıraktyň özünde de Parijde terrorçylykly hüjümleri amalaşyrmaga ýardam berenleriň gözlegleri hem dowam etdirilýär. La France a toujours dit que dans la mesure où Owanistan'ın Türkmenistan bilen serhediniň golayynda ýerleşýän Gunduz welaýatynyň resmiýetleri köwüşçüleriň regionda täsiriniň güýçlenmegi bilen bagly aladylanma bildirýärler. Welayat Kunduzki dat sayda şerçi ameliyat ediyor. Türkmenistan'ın ýaşaýjylarynyň ýurdun içinde pul iýerjek bolanlarynda bir welaýatdan başgasyna poçt arkaly iýermegiň ýerine bir-biriniň telefon hasabyna pul ýüklemek ýaly ýollardan peýdalanýandyklary habar berilýär. Muňa näme sebäp bolýar? Post üstülen Floridanyňda uğrayan pulun mukdarından mesverinden 10%'ni posta bölümleri özünün hizmeti üçün tutup alıp alýarlar. Şuň biz bu beýleki temalarda jekmejek durup geçeriz. Programmamyzyň esasy bölümine başlamazdan ozal täzelikler bilen tanış bolun. Fransiýanyň häkimetleri Parijdäki helakçylykly hüjümleriň ýa-ni polisiýanyň geçen gece tutuş ýurt boýunça 168 sany ýere reýd geçirenligini habar berdiler. İçeri işler ministri Bernard Cazeneuve 16-njy noýabrdan çykyşynda 23 adamyň tutsak edilenligini we 100-den gowrak adamyň öý tutsaklygynyň astyna alynanlygyny habar berdi. Gözleg çäreleri 13-njy noýabrda Parijiň sport stadionunda, konsert zalynda, restoranlarynda edilen hüjümlere amalaşyran toporuň agzalaryny we ýaranlaryny tapma uğrunda geçirilýär. Hüjümde 132 adam wepat boldy. Fransiýanyň uçurlary Islam döwleti toporunyň Siriýadaky galasy bolan Rakka şäherine howadan hüjümleri amalaşyrýarlar. Dünýä liderleri Parijdäki hüjümleriň ýa-ni Islam döwleti toporuna garşy töweşmäge taýýarlyk bildirdiler. Dünýäniň ykdysady taýdan ösen ýurtlaryny öz içine alýan uly 20 guramasynyň liderleriniň geçirýän 2 günlük maslahatynyň netijesinde terrora garşy görüşde berk jogap berilir diýip Türkiýanyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğan aýtdy. Fransiýanyň daşary işler ministri Laurent Fabius esasy çäreleriň terrorçylygyň mali üçinçiligine garşy gönükdiriljekdigini aýtdy. Germaniýanyň mali ministri Wolfgang Schäuble 16-njy noýabrda sammitden çykyşynda mali operasiýalaryň digitallaşmagy tölew howpsuzlygyna düýpden täze problemalary döredýär diýdi. Die Digitalisierung der Finanztransaktionen, der Finanzmärkte. Şeýlede sammitde çykyş eden Ýewropa Geňeşiniň prezidenti Donald Tusk Ortaýa Siriýadaky harby operasiýalarynda özüni prezident Başar al-Asada garşy töweşýän Siriýanyň aram opozisiýasyna dälde Islam döwleti toporuna gönükdirmäge çağırdy. Şeýlede Tusk 15-nji noýabrdan çykyşynda Birleşen Ştatlaryň we Ortaýadyň arasynda Siriýada Islam döwleti ekstremist toporuna garşy görüş boýunça hyzmatdaşlygyň iňňän wazypdygyny aýtdy. Birleşen Ştatlaryň ýolbaşçylygyndaky koalisiýa Siriýada we Irakda 1 ýyldan gowrak wagt bäri howa hüjümlerini amalaşyrýar. Ortaýa Siriýada howa hüjümlerini 30-njy sentýabrda başlady. Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretary Ban Ki-moon şu hepde Demirgazyk Koreýa sapar eder. Bu arada Günorta Koreýanyň Ýonhap Täzelikler agentligi Birleşen Milletler Guramasynyň ýokary wezipeli resmiýetine salgylanyp habar berýär. Maý aýynda Ban Ki-moonyň Demirgazyk Koreýa sapary başlanjak senetinden bir gün öňe tirasynda ýatyrylypdy. Demirgazyk Koreýa öz ýadro ýaragyny synaýandygy sebäpli Birleşen Milletler Guramasynyň Ýewropa Birleşiginiň we Birleşen Ştatlaryň agyr sanksiýalaryna täzewar edilýär. Günorta Koreýanyň daşary işler ministri Ban Ki-moon Birleşen Milletler Guramasynyň Demirgazyk Koreýa sapar edýän 3-nji ýolbaşçysy bolup biler. Ortaýa türmede ýogalan bäbegiň ejesi Täjikstanly Zarina Yunusowa öz oglunyň ölüminiň jikmejik derňelmeginiň öňüni almak üçin özüniň gysagly deportasiýa edilenligini aýdýar. Yunusowa we onuň 5 aýlyk merhum oglunyň jesedi 16-njy noýabrda duşanbä eltildi. Yunusowa öz oglunyň geçen aýda Sankt-Peterburgda polisiýa tarapyndan özüniň we adamsynyň elinden alynanda sagdyn çağa bolanlygyny jurnalistler aýtdy. 5 aýlyk Umar Ali Nazarow 14-nji oktýabrda
migrasiya kanunlaryny bozmakda aýplanyp tutsak edilen en atasynyň elinden alınmagynyň ertesi ýogaldy. Polisiýa çağanyň demaly şuurlardan infeksiýadan ölendigini aýdýar. Täjikistanyň hökümeti Ortiýetiň häkimetlerinden çağanyň ölümini derňemegi talap etdi. Bäwegiň ölümi Ortiýetde täjik migrantlarynyň we adam hukuklaryny goraýjylaryň arasynda protest döretdi. Türkiýanyň häkimetleri Parijde terrorçylykly hüjümleriň amala aşyrylan gün Istanbulda uly hüjümüň öňüni aldylar. Polisiýa 13-nji noýabrda Istanbulda 5 adamy şol sanda Islam döwleti toparynyň Jihadi John atly we ýakynda Birleşen Ştatlaryň Siriýada öldürilenligini aýdan söwüşçileriniň ýarany bolmakda guman edilen adamy ele saldylar. Istanbulda Islam döwleti topary bilen bagly bolmakda guman edilip tutsak edilenleriň ýene biri Britaniýaly Aine Leslie Davis'te gaýdyldy we onuň Siriýada daşary ýurtly tutsaklaryň sakçysy bolanlygy habar berildi. Davis we beýleki söwüşçiler Siriýadan Türkiýäge geçipdir. Türkiýanyň häkimetleri öň alynan dildöwüşüň 132 adamyň ölümine getiren Parijdäki hüjüm bilen gatnaşygyny derňeýänligini aýtdylar. Gepleýär Azatlyk radiosyň habarlar gündeligimde başlaýar. Fransiýa Islam döwleti toparyna garşy Siriýada howa zarbalaryny amala aşyrýar. Şol bıraktyň özünde de Parijde terrorçylykly hüjümleri amala aşyrmaga ýardam berenleriň gözlegleri hem dowam etdirilýär. Parijiň sport stadionunda, konsert zalynda we restoranlarynda amala aşyrylan we adynyň 132 adamyň wepat bolmagyny getiren hüjümleri bilen bagly soňky ýagdaýlar barada habarçymyz Aras Perwişiň maglumatlaryny dinläli. Fransiýa Islam döwleti atly toparyň jeňçilerine olaryň Siriýadaky güýçli ýeri Rakkada hawa zarbalaryny urdy. Bu aralykda Parijde bolan terrorçylykly hüjümleriň gurnalmagyna kömek etdi diýip guman edilýän bir adam barada barýan gözleg işleri dewam edýär. Fransiýanyň Gorulmak Ministrligi 15-nji noýabrda bir beýannama çykaryp, ýurduň harby osurlarynyň Rakka 20 sany bomba taşlap bir gorhanany we şeýle hem jeňçileriň turgunlaşyp geçirýän lagerni dargadandygyna habar berdi. Fransiýanyň Daşary işler ministri Laurent Fabio Türkiýede G20 sammitiniň gapdalyna çykyş edip, Fransiýanyň özüni goraýandygyny aýtdy. Biz Daesh'e reaksiýasyz hüjüm etmäge ýol bermez diýip Fabio belledi. Siriýanyň Londondaky adam hukuklary boýunça sinsi topary hem ösen aşam Rakkada gorhanalara we bir turgunlyşyk lagerine hawa zarbalarynyň urlandygyny habar berdi. Onun bildirmegine görä çekilen yetki bar diýip maglumat berilmendir. Hawa zarbalary Parijde 132 adamyň ölmegine we 320 teorege adamyň hem yaralanmagyna getiren terrorçylykly hüjümden soňra uruldy. Fransiýanyň prezidenti François Hollande hüjümleri uruş akty diýip artandyryp, olaryň jogapkärçiligini öz üstüne alan Islam döwleti toparyna rahimsizlik bilen gaýta bermegi wada etdi. 16-njy noýabrda ýurduň premier ministri Manuel Valls tutuş Fransiýada polisiň guman edilýän islamçylaryň öýlerini giýje dökendigini bildirdi. Ol biz bu işleriň diňe Fransiýanyň däl, ýa-da Ýewropanyň beýleki döwletleriniň hem garşysyna öňünden planlaşdyrylandygyny we şu wagtdan planlaşdyrylýandygyny bilýärdi. Fransuz polisiýasy öz iki dogany bilen bu gazaply hüjümleriň Belgiýada gurnalmagyna kömek edenlikde şüphelenilýän bir adam barada tutsak astyna almak boýunça halkara orderini çykardy. Polisiýa hüjüm bilen baglykda Belgiýada doglan Abduslam Salahyň gözlenýändigini aýdyp ony hawply diýip häsiýetlendirdi. Belgiýanyň resmiýetleri Belgiýada hasaba alynan 2 sary maşin Parijde tapylandan soň Brüsselde 7 adamyň tutulandygyny bildirdiler. Bu 2 maşin hüjümde ulanlypdyr diýip guman edilýär. Men Belgiýanyň topragyna ýigrenç wagtçylarynyň bolmagyny islämek, Belgiýada olara orun ýok diýip Belgiýanyň premier ministri Charles Michel Twitter'da aýtdy. Hüjümçileriň biriniň ady Ismail Omar Mustafaý diýip berildi. 29 ýaşly Mustafaý Parijiň Günorta matarynda ýerleşen Şatry şäherinde ýaşapdyr. Parijiň Respublika ýadygärligi inne adamlaryň 13-nji noýabrda bolan hüjümlerde ölenleri hatyralamak üçin gelýän ýerine urildi. Parijli Daniela 15-nji noýabrda öz gorkusyny şeýle beýan etdi. Besoin d'être, de me recueillir, besoin d'être avec ceux qui sont partis, mais surtout
Men pikirlerimi jemläp ölenler bilen bile bolaýyn diýdim. Ýöne her zatdan öň gurgunçylygyň togtatylmagyna hemmeler düşüner diýip azkem umyd edýärin. Gynansam da gorkýaryn. Gorkýaryn diýmäge de gurbum ýetenok. Kim gorkamak diýip biler. Hemmeler gorkýarlar diýip Daniel aýtdy. Habarçymyz Araz Perwişiň maglumatlaryny dinlediňiz. Kreml ortaýatyň we Birleşen Ştatlaryň prezidentleriniň arasyndaky resmi bolmadyk gepleşikleriň konstruktiw bolanlygyny aýdýar. Vladimir Putin we Barack Obama 15-nji noýabrda ykdysady taýdan ösen döwletleri öz içine alýan uly 20 guramasynyň Türkiýanyň Antalya şäherinde geçirilýän sammitiniň çäginde duşuşdylar. Has çekmejek maglumatlary kärdeşim Muhammed Tahirden dinläliň. Ortaýatyň prezidenti Vladimir Putin bilen Birleşen Ştatlaryň prezidenti Barack Obama Türkiýanyň Antalya şäherinde geçirilýän G20 toparynyň sammitiniň çäginde duşuşdylar. Şol duşukda iki lider elleşip görüşdi we özara gurun etdiler. Emma olaryň sesi eşdilmedi. Aktamyň metbuat wekili iki lideriň 35 minutläp gürleşendigini we şol duşukda Siriýada dowam edýän raýat uruşy hakda pikir alşylanlygyny ma'lum etdi. Gepleşik daýratynam Siriýada syýasy geçiş döwrü hakda gurun edilipdir. Aktamyň beren maglumatynyň çen tutulsa, prezident Obama bilen prezident Putiniň arasynda bolan gepleşikde Ukrainadaky ýagdaýlar hakda hem pikir alşylypdyr. Şol duşukda prezident Obama Misriň Sinay ýarymadasyna bolan uçar helakçyliginde wepat bolan Rus raýatlary barada prezident Putin'e öz gynanjyny hem bildiripdir. Bu ortaýatyň sentýabr aýynyň soňunda Siriýada harby çärelere başlanandan bäri iki lideriň arasynda bolan ilkinji duşukdyr. Şu hepdeniň soňunda Parisde bolan hüjümleriň bolsa Antalya'da geçirilýän sammitiň esasy gün tertibinde bolmany garaşylýar. İslam Döwleti atly topar tarapyndan amala aşyrylan şol hüjümlerde azyndan 129 adam helak bolupdy. Birleşen Ştatlaryň howpsuzlyk geňeşiniň maslahatçysy Ben Rhodes Fransiýada bolan şol wakalardan soňra Washingtonyň Paris bilen hyzmatlaşlykda Siriýada we Irakda islamçy söwüşçilere garşy amal aşyrylýan harby çärelerini barha ýygymlaşdyrjakdygyny aýtdy. Ol Antalya'da geçirilýän ýygynyň çägindeyden çykyşynda İslam Döwleti terror toparyna garşy ýurdyň içinde göreş alyp barýan beýleki toparlaryň ýarag bilen öpçün edilmeginiň täsirli bolanlygyny hem sözüne goşdy. Rhodes aýratynam İslam Döwleti toparynyň Birleşen Ştatlaryň ýol başçylygynda iş alyp barýan ýurtlarda hem terror hüjümlerini amal aşyrmak isleýänligini aýdyp ýöne bu barada henizeçeli anyk bir işaret ýok diýdi. Şol bu wagtyň özünde Ýewropa Geňeşiniň prezidenti Donald Tusk ortaýaty öz önsüni Siriýanyň dünýäwiçi opposition toparyna däl İslam Döwleti toparyna gönükdirmäge çagyrdy. Ortaýat özüniň Siriýada İslam Döwleti toparyny bombalýanlygyny aýtýar, emma günbatar ýurtlarynyň aglabasy bolsa Moskwanyň esasy maksadynyň öz ýarany Başar al-Asadyň häkimiýet başynda galmagyny gazanmakdan ibaratdygyny aýtýar. Tusk aýratynam ortaýatyň Siriýada hüjümlerini dowam etdirmeginiň diňe ýurtdan bosup çykýan bozgunlaryň köpelmegine getirjekdigini ma'lum edip, biz bu baradaky çaklamalarymyzyň dogrudygyny görkezýän käbir işaretleri eýýam görüp başladyk diýdi. Kärdeşim Muhammed Tahir'in maglumatlaryny dinlediňiz. Azatlyk radiosyny indi dünýäniň tunein.com internet radio ulgamy arkaly hem göni efirde dinläp bilersiňiz. Radiomuzy tunein.com saýtyna girip gözlek bölümünde Azatlyk diýip ýazyp tapyp bilersiňiz. tunein.com ulgamynda türkmen dilinde maglumatlary berýän Yeketek radiony Azatlyk radiosyny dinlemäge çagyrýarys. Gepleýär Azatlyk radiosy habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Howganystanyň Türkmenistan bilen terkediniň golanynda ýerleşýän Gunduz welaýatynyň resmileri söwüşçileriň regionda täsiriniň güýçlenmegi bilen bagly howpyň artýanlygyny aýdýarlar we howatyrlanma bildirýärler. Gunduzdaky soňky ýagdaýlar barada habarçymyz Şamirdan Gulimradynyň maglumatlaryny dinläli. Demirgazyk gündügür Awganystanyň Gunduz welaýatynda ýagdaý dartgynlygynda galýar. Welaýatyň köp territoriýasynyň henizem jeňçileriň kontrolundadygyny yerli resmiler tasdikleýär. Awgan Bütewi hökümetiniň başlygy Doktor Abdulla Gunduz welaýatynyň Daşty Arçy atly etrafynda Talibana garşy harby operasiýanyň geçirilýändigini aýtdy. Etrawy jeňçilerden arasalamak üçin alada edilýändigini ol belläp geçdi. ولایت کندوز که در ساید شهرچی عملیات نیروهای امنیتی ما ادامه داره علیه طالبان
daşta artçı etrabı köp wagt bäri jeňçilerin ýeçiliginde galýar. Etrapdan jeňçileri gowy çykarmak boýunça Awgan armiýasynyň baş ştabynyň başlygynyň orunmasary general Murad Ali Muradyň ýol başçylygynda harby operasiýa başlandy. Ýöne etrapy jeňçilerden doly ýygyna gaýdyp almak başartman gelýär. Amam sahyp etrapynda da jeňçiler bilen Awgan güýçleriniň arasynda çatışyk barýar. Söwüşçileriň arasynda Merkezi Aziýaly militanlaryň bardygy aýdylýar. Amam sahyp adly etrapyň hakimi Amaneddin Qurayşynyň aýdysýça uruş hereketlerine Merkezi Aziýaly militanlar ýol başçylyk edýär. Daşary ýurtly jeňçiler yerli ýeraglylara bomba we mina ýasamagy öwretýär. Tajikistanly militanlar janynyň geçen terroristlik hüjümleri planlaşdyrýar. Amam sahyp etrapynda 200-den gurrak Merkezi Aziýaly jeňçi ýerleşdi. Olaryň arasynda injenerler hem bar. Daşary ýurtly jeňçiler yerli söwüşçilere harby ugurdan tälim berýär diýip hakim aýdýar. عملات انتحاری را ما اینا انفجار هم سازماندهی میکنن و ما این میسازن یا همه خارجی ها هستن انجینرهای تاجیکی هستی. Gunduz welaýatynyň 6 etrapy bar. Welaýatyň etraplarynda we Gunduz şäherinde türkmenler hem gowçun bolup ýaşaýar. Gunduz welaýatynyň welaýat geňeşiniň başlygy Muhammed Yusuf Eýýuby Çardere, Amam sahyp we Kalaýdal adly etraplaryň gurrak ýerine jeňçileriň kontrollyk edýändigini Azatlyk radiosyna aýtdy. Awgan güýçleriniň jeňçilere garşy geçirýän harby operasiýasynyň hem netije bermeýändigini deputat ma'lum etdi. Bir ameliyat etdi dur ýarol, talipler pes kuwatly bolýar. Ýene ameliyat etjek bolýar, olar zor ýetsen ýok. Bular zor ýetmeýär olara. Çardaraň şu fakat bir uluswarlyk bar, tamir uluswarlyk komandanlyk. Şonu alan 95% talibin elde. Kalaýdal hem bir 25% döwletiň elde, 75% talibin elde. Imam Salam 35% döwletiň elde bar, 65% talibin elde. Gunduz şäherinem jeňçiler arada basyp alypdy. Ençe bugun çaknaşykdan soň Awgan güýçleri talep söwüşçilerini şäherden ýygyna serpikdirdi. Emma Gunduz şäheriniň mahallelerinde jeňçileriň heniden bardygyny deputat Eýýuby aýdýar. Taýýan ýok, bir şäher talep tas bular aldy-da. Gunduzun şäheriniň. Gunduzun şäheriniň merkezinde. Olar bar atraflarynda. Şaýmerdan oğlu Murady, Kabuldan Azatlyk radiosy. Gepliýär Azatlyk radiosy habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Türkmenistanyň raýatlary Fransiýada bolan terrorçylykly hüjümler bilen baglylykda duýgudaşlyk bildirýärler. Şu günler Fransiýanyň Aşgabatdaky ilçihanasynyň öňüne gul getirilýär, şem ýakylýar. Aşgabatdaky ýagdaýlar barada habarçymyz Sultan Açylova bilen geçirilen söhbetdeşligi dinläli söhbetdeşligi kardeşimiz Sahra geçirdi. Sultan aýda siz şu gün Fransiýanyň Aşgabatdaky ilçihanasynyň öňüne aýlanyp geldiňiz. Şol ilçihananyň öňünde gören datlaryňyzy aýdyp berýärsiňiz. Sahra şu gün Fransiýanyň Aşgabatdaky ilçihanasynyň öňünde resmi çärede geçirilen ekeni men şol ýere bardym. Gül goýmak çäresi, ýanky şem ýakmak çäresi, şolar ýalyk çäreler geçirilen ekeni men resmi çäreleriň hem şaýady boldum. Ondan soň şu taýda adamlaryň gelip gidýändigi görünýär. Sultan aýdynny şol güller ilçihananyň öňünde goýulypdyrmy? Hawa ilçihana ýanky eskerler köçediniň 35-nji belgili zaýynda ýerleşýän ekeni, şol ýerde köçäniň ugrunda ýanky ilçihananyň gapysynyň ýokarysyndan 2 tane ak gülleri asyk goýupdyrlar. Onuň haýatyň öňüne, gapynyň agdynda haýatyň öňüne gül destelerini goýupdyrlar. Şol gül desteleriniň arasynda da Beslamda, Donbasta, Şarlyda, Parisda ýerlerine şolar ýaly wakalar bolup dur diýip tora alamaty goýulan şolar ýaly ýagdaýy ýok etmeli diýip ors dilinde ýazylan ýazgam goýulypdyr gülleriň arasynda. Şolar ýaly gül goýmak çärede geçirildi şu gün Fransiýanyň Aşgabatdaky ilçihanasynyň öňünde. Elbette köçäniň ugrunda ilçihananyň içine men giren adam görmedim. Ýöne şol ýerde resmiler kendi. Sultan aýdynny şu ilçihananyň öňünde goýulan gülleri umumyň kimler goýupdyrlar ýa-da goýýarlar? Hökümet işgärlerimi ýa-da adaty adamlar, adaty raýatlarmy? Şol ýerde esasan ilçihananyň öz işgärleri köp büýüşip durdular. Şo gelen giderlere tertipçiliğine teredip durdular. Polis işgärleri bar. Onun esasy çäre şunça bellenen çäre saat 16:00'da bizim wagtymyz bilen resmiler üçin bellenipdir. Şol ýere
resmiler geldi. Haýsy edaralardan da men elbetde anyklajak bolup durmadym. Ýöne resmiler gelip gul goýmak çäresini geçirdiler. Ondan soň şu taýda ilçhananyň işgärlerini kädidim. Bir näçe adamlar sem ýakdylar. Sem ýakmak çäresi geçirildi. Ondan soň şeýle gelenden bolup dur adaty ýaşaýdylaram. Birlän ikilän gelip ýürüýtek gül goýup şu taýda gynan sildirip gidýärdiler. Sultan Aýda Aşgabatdan gepleşigimizi atnaşyp beren gürüňňiz üçin köp sag bolun. Sag bolun. Tagaman islam. Kardeşim Sehranyň Aşgabatdaky habarçymy Sultana Çylyba bilen geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Türkmenistanyň ýaşaýjylarynyň soňky wagtda ýurdun daşna puly bermekde käbir çäklendirmeler bilen ýüz bolýanlygy habar berilýär. Emma puly bermek meselesinde ýurdun içinde de käbir aýratynlyklaryň, kynçylyklaryň bardygyny yerli ýaşaýjylar aýdýarlar. Hususan da käbirler puly ýurdun bir welaýatynyň başgasyna poçta arkaly bermegiň ýerine bir-biriniň telefon hasabyna pul ýüklemek ýaly ýollardan peýdalanýarlar. Muňa näme sebäp bolýar? Kardeşim Sehranyň Türkmenistanly ýa-da Zaman Murat Bugaýew bilen geçiren söhbetdeşligini dinläli. Amanrada Türkmenistanyň içinde bir welaýatdan beýleki bir welaýata pul uratmagyň gymmatlygyny hemde käbir bürokratik kynçylyklaryň, bökdünçlikleriň badygyny habar berdiňiz. Gymmat we bürokratik bökdünçlikler diýeningizde takyk nämen gödüňünde tutýaňyz? Oları bilene Türkmenistan'ın ölçünü bir şehirden beylek şehre bir vilayetten beylek vilayete post üstülen pul uğradığında uğradayan pulun muhtarının meçhurunun 10%'ni posta bölümleri özünün hizmet için tutup alıp kalıyorlar. Bu pul uğradayan adamlar için juda ulu sıktıcı oluyor. Kan verse de yeni de bir bürokratik bökdünçlükler, bürokratik döwletler diýenimde pul aýdaly Aşgabat şäherinden Olýada beýleki bir welaýata uğradylan bolsa, onu uğradylan pul hakyndaky resmi dokument olaly bilen welaýet merkezine barýar. Onun üçin ortaça 2 gün gerek. Şol 2 günden soňra welaýet merkezine baranyny eger munşo posta işgärleriniň özdülügi bilen aýtdy, ýagny aýl-haýly diýerler pulun haýsy etraba, şol etrabyň haýsy owasyna uğradylan, bir ortaça bir kun wagt alýar. Şondan soňra welaýet merkezinden etrap merkezine uğradylýar. Şol değişiklikde bir yerde de bir topar kynçylyklar ýüze çykýar. Sebäbi ähli posta bölüm ýok. Uğradylan pul adamlar eline kwitansiýa goşan onu barp alyp bilen oklar. Sebäbi onun üçin ýene de şol owadan etrap merkezine gelmeli bolýarlar. Etrap merkezine posta bölümine hasap edip geçirmeli bolýarlar. Ne şeýlelikde umuman adyna pul uğradylan adam pulun uğradylanyndan bir hepde çemet soňra şopuly posta bölümünden alyp bilýär. Sehra Amanrada pul uğratmagyň gymmatly hemde şu käbir bürokratik bökdünçlikler sebäpli ýaşaýjylaryň pul uğratmak üçin käbir beýleki usullardan peýdalanýandyklaryny ýa-da käbir usullary oýlap tapandyklaryny hem bellediňiz. Bu usullar haýsylar? Bu usullar sırımlı usullar haýsem bolsa aýdaly bir owanyň içinde özüniň kamerti dukany bolan adam özünün mobil telefon arkaly aňyrdan uğradylýan pullar kabul edýär. Meselem şol adamda hem MTS-iň nomeri bolýar, hem Altynasyryň nomeri bolýar. Ondan ýurdun işlenlik yerinden şonuň telefon nomerine uğradylan pul ol saatly minutyň dowamyna şoň telefon nomerine düşýär. Ondan adyna pul uğradylan adam şol telefonuny pul geçirilen adamyň ýanyna gelip öz adyna uğradylan puly işlese nak görnüşini alyp bilýär. İşlese şonuň dukanynaky harytlar alyp şoň hasabyna hasaplaşyp bilýär. Bu usullan aýtdy ýurdun welaýetlerinden paýtagta gelip ýa-da goňşy welaýetlere baryp işleýän adamlar kullanýarlar. Sebäbi olar öz maşgarasyny puly çaltende asdyz bilen geçirmek üçin ýankyly kullanýarlar. Bir yerde de elbette kredi kilim kaklanok, şol telefon nomerine pul feriştesi geçirilen adam, pulu almak için gelen adamdan ortaça iyi verilen pulun 1-2% alýar. Ne deňeşdir görseňiz döwlet postasyna 10% berdi, 1-2%. Ondan wagt çäkildigem ary öyle tapawutlanýar. Sebäbi mobil telefonu bilen uğradylan puly 15-20 mindiň dowamyna alyp bilýär. Ondan bir hepde bilen 15-20 mindan deňeşdir bermedi. Tekrar
Amanrada bu usul näçe wagtdan beri dowam edýär? Bu usulun ullanıp başlanana inneyem 2 ýyl çemesi wagt boldy. Özüm gitdiňçe ýaýbanlanýan ýurt boýunça giňlerme bolýan usul. Amanrada aşawatdan gepleşigimize gatnaşyp beren gürüňleriniz üçin köp sag bolun. Sizem sag bolun, işiniz rawat bolsun. Kardeşim Tehranyň Türkmenistanly ýazyjy Amanmurat Bugaýew bilen geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Ýurdun içinde puly bermek üçin ýörgünli ýollar barada Azatlyk radiosynyň sosial ulgamlaryndaky tahypalaryna gelen tesirleriň birinde Alişka atly okyjymyz taksiden uğradyp goý berýänligini habar berýär. Hormatly radio dinleýijiler, Türkmenistanyň içinde puly bermek üçin siz haýsy mümkinçiliklerden peýdalanýarsyňyz, öz pikirlerinizi ma'lum etmek we tejribelerinizi paýlaşmak üçin Azatlyk radiosynyň azathabar.com websaýtyna, Facebook'ta Azatlyk Radiosu hem Kontakte sosial ulgamynda Azat Habar sahypalaryna tesir ýazyň. azathabar.com websaýtymyzda Türkmenistandan derweden.net ýa-da qaragum.info proxy saýtlar arkaly girip bolýar. Türkmenistan regional we halkara transport ýollarynyň çatrygyna öwrülip barýar diýip Türkmen medeniýeti ýygyderli habar berýär. Soňky döwürde ýurtda demir we gara ýollaryň ençemesi guruldy, döwlet uly tutumly gurulşyklara uly mukdarda maýa ýatyrdy. Türkmenistanyň adaty ýaşaýjylary bolsa öz ýaşaýan ýerlerinde ýollaryň henidem yaramazlygyna, galýanlygyna aýdýarlar. Habarçy Sultanat Çylowanyň Mary vilayatynyň Bayramaly etrawynyň ýaşaýjysy Merjan bilen geçiren söhbetdeşligini dinle. Mary vilayatynyň şunkun etraplarynyň owalaryň ýollaryna nähili? Owalymyň ýollary gaty erbet ýürär ýerler. Şu saýy günnägine getilip goýulýar emezi. Şu wagtda ýaman kynçylykly ýörýärse. Ne Bayramaly, Gowstment aralygda ýürär ýerler gaty erbet. Bayramaldan Gowstment, Mardan Gowstment. Bayramaldan Gowstment. Bayramaly öle tünim sarkanly eken. Ýollarymyz şu wagt gowdel, opşym hemme ýeri göreňdi atly gowdel ýollar. Owaňyz ulmy? Owaňyz on ýyl ulumdal. Daýhan birleşigimiz uly. Ýöne beýlek goýluk da näýlekem bolsa. Daýhan birleşiginde ýanky beýlek owalaryň ara ýollary nähili? Daýhan birleşiginde beýlek ýollaryň owalaryny ýürär ýerler. Gat kynçylykly ýürýämesinler. Mesal üçin owaňyzda näçerak uly köçe bar? Owaňyzda uly köçe 2 tane uly köçe bar. 2-3 mayny täzek aňatdan ýolun aňatda açylan köçeler. Owaňyz aňta köçelerimiz gowdal. On kepin nime ýeri gerçin aýtsak. Tekirlenip daşa dökülen yerler gödüýärmi? Ýok, gödüýlenok enis. Olay batka görür ýerler. Onuň şu kışta adamlar näýlek ýagdaýlar başdan geçirýär? Kışta näme ýollar wetde näýil başdan geçirýär? Kynçylyk ýollar geçirýär, adamlar öwrünçip durýar kynçylyga birlik. Ýürýärler kynçylyk bilen, aýaklaryny kowşlaryny oňatjyp galynrak geýip ýörek gitýärler. Batgarak ýollar agyrrak bolýar. Şu mektep ýaşy çağalar nähili okuw atnýarlar? Mektep ýaşy çağalar gatnýarlar okuw. Mektep aralary daşyrak bolýar. Ýürümek kyn bolýar. Hasam ýaşy çağalar üçin nime wagtlaryny mutlulykly oklar. Kynna ýürümek. Papgasyny kynrak gül götürýärler, da olara ýaşdan da götürmek. Agyr batgaň içinde way öwrünçip durlar ýörýärler da näme. Gitmeliler ol gitýän boý bile giseleriň gitýär batga. Ýagdaýyna öwre ýürülýär. Kışta şeýle batgalyk yaramaz bolanda ýeňil awtomobillar nätde ýola çykylýar olar. Ýeňil maşinler çykýar, kynçylykly çykýarlar. Gatty şu bir 5 minutlyk çykaýmaly ýola ýarym sagat güýmenýärler. Nirik göreselerim. Bir wagtda bir etilen ýollar we olar näýlekim gowulun täze ýollar. Hiç gaýdam gowtel ýollar nädire. Hemmesem görürýärler. Gatty çarkanlyk. Suýgyna ne batga bolýar ýürümek kyn bolýar. Ona şey qysam boltana bir bazara beýlek bir ady gönümne kelmäne bazara da çykmaly bolýandyr. Ýa bir toýa ýata gitmeli bolýandyr. Şuňa ýagdaýlarda o ýaşaýjylar näil bas çykarýarlar. Birek maşyna men taşrak goýum men gitilýär. Ýöpýärde ýürejekläriň ýogtay bilen. Soňa ýagdaý bolýar. Ay näme köçüňün kynna näme aýtmaňda da görünip dura. O ýaşaýjylaryň özüň habar her kim bir özdeňine bir maşyn daş düşürdip ýa bolmasa bir gum düşürdip şu ýol tekirläp zat edip bir şu adamlar özleri özdeňini oňaryp şu ýollaryny o baratyň ýollaryny oňarjak bolup şoňa finansiýa geten oklarmy? Finansiýa geter her kim iýmeli kynrak. Oň ýerlerde çaglar pul berdiň, çaglaryň pul näme millionyny aňyrda. Näme tahot diýeniň bir şeýletel. Halkyň güýçi kynrak etmek goýetdenok. Oňa güýçetdenok da lan dogurda näme.
oba deputatlar bolmaly. Ene şol deputatlar bolşoň ýaly batlara göz aýlamaly halkyň ýagdaýyna, ýollaryň ýagdaýyna, suwsuzlyga, ýaplarda suw ýok bolsa, mellekler gurýan bolsa, halkyň hal ýagdaýyna seretmeli deputatlar bolýar. Şular bir halkyň arasyna çykýarmy, bir görýäňizmi deputatlaryň? Deputat görümzok. Bağlar guracak, gurat barya bir ýantetinden, suwsuzlykdan ýaňa. Bir deputat görümzok. Ýagdaýyna helip sorýan zatdan görümzok. Her kim öz basyna basagay. Habarçymy Sultan Açylowanyň Mary welaýatynyň bayramaly etrawynyň ýaşaýjy bilen geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Şunuň bilen habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny jemleýäri saatlara kesmeden soň gepleşigimizi ýazgy görnüşinde hem dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň efir tolkunlarynda galyň.